Parisayif aman geldiğinin toyu sebepli muhakkak bolupdur. Allahi Zülcelal buların özlerine ve ahli famillerine ve dostu yarlarına niku mübarek etsin. Allahi Zülcelal zavceynine muhabbet daimi nasip etsin. Aziz hazirine ahli meclis, gece köta bolanlığı için ziyad vaktiniz alacakta, sahar vakti inşallah sözümüz hatime verer. Şol jihatdan asıl şeriatdan vacibli bir narsa var ki insan etmeklige mükellef. Vacib şuly ki bir narsa fiilini etmeklige mükellef bolýar. Şol vacibe amala aşırmaklyk bilen sevap yazılıyor. Ama fiili vaciban bar terke fiilim bolýar. Yani bir narsany fiil etmekligem, terk etmekligem. Fiile vacibde sevap berilýär. İkilenci bir gurrungy ki vacib terki haramam vacib bolýar-da. Haramy terk etmekligem vacib bolýar. Anynda terki haramdan sevap berilýärmi, berilen ýokmy? Ol barada ulamalar bazılar diyor ki terki haramda sevap berilýär, bazılar berilmiyor diyor. Näçin? Çünkü terki haramda ma la yusab ve la yuaqab. Sevaban berilmiyor, azaban berilmiyor. Bir adam haramı terk ettiği bilen. Eğer bir adam haramı terk ettiği bilen sevap beriler yanak bolsa, onda hemişelik üstün sevaptan gömülüp gitmelidir. Hiç kaçanan bir adam yani haramken kumar haram, zina haram, şarap haram, oğurluk haram, hulasa haramlar sansız haram var. Elhamdülillah siz biz şolara murtekip bolman özlerimiz saklap ýörsek. Onda her kaysına sansız sevaplar yazıl giderdi. Şoň üçin bazılar terki haram vacip lekin ona sevap murattap bolup durmaz diýorlar. Bazılar bu sam terki haram bilenem sevap tertip tapıyor. Näçin ayet-i kerimede diyor: "Fa-amma men khafa maqama rabbih ve nahan nafsa anil hawa fa innal cennete hiyel ma'wa." Bir adam ve amma men khafa maqama rabbih Ferwerdigarning makamından korksa ve nahan nafsa anil hawa nefse hayşata gitmeklikten gaytarsa, öz nefsini haramdan gaytarıp bilse fa innal cennete hiyel ma'wa, cennet ana şonun jayi bolýar. Ananda sevap berilýär eken o cennet şoňa jayi bolýar da. Şol jihatdan asıl bir adam bir gunaha mürtekip bolmaklygy, gunaha mürtekip bolup haramdan saklanmaklygy sevap berilýän yerler onyan yer bolýar. Bir adam bir gunaha mürtekip bolýar, şoňa adat eden şondan gaýtmaklygy gyn bolýar da. Aziz hazirinler. Mesela bir adam oğurluk eden yok. Oğurluk etmiyor adama oğurluk etmediysen ol ansat düşüyor. Ama bir adam oğurluk edip yorsa, ana ol adam oğurluk koydiysen oğurluğu koyacak bolsa kıynalıyor. Tövbe etsedem tesmimi kati alsadam şu barada kıynalıp duruyor sonda. Ya şunyan bir adam zinaga mürtekip bolsa, ya bir adam kımara adet eden, kımardan oynamayan adama bir kımar oynayan suratında gel deyip onu aldap zat edip oynatsalar bil farz ve takdir bir kımardan bir 10 rupiye utarsadam şu 10'luğunu kiysa taşlamana ince dariman duruyor da haram pul bolsa bu halal pullar magarjasta yine bul meni derbederlige taşlamasın deyip de. Ama şol kımara adet eden adam utansa ol jidabir ene sütten halal pul tapan yana edip begen ýorda. Ana ona şondan gaýtmaklyk beýin diýär. Şoň üçin adat eden zatdan gaýtmaklykda sevap köpürek bolýar. Bir adam mawady muhaddara mubtala bolsa şondan gaýtmaklykda sevap köp bolýar. Çünki tesmimi kat'i alýan şeytan şonun üstüne hemle etýän yerini bilýär da ana şo yerden şeytan bilen mücadele edip başlaýar. Bu bolsa kıyın sonda. Şeytan bilen mücadele etmeklik beýin. Şoň üçin bazı adam bolýar, ýöreginde muhabbet, bir her narsaň muhabbetin jaý berýär.
lahu la'ab narsaning muhabbetin joy beriyor. Ya bo'lsam bir ishqibozi deb o'zini bir gunohga murtakib bo'lmoqlikda bir muhabbatini beyri bilan ish qilacak deb bir qiyizing muhabbetin qalbine joy beriyorda, şonu chiqarib bilman qiynalıyorsundur. Bil farz va taqdir şoňa yazılmasa da başga gidasa juda derbeder bolýarsyň. Sen şunu almıyorsun, şu sana berilmiyor diýse de qiynal qalýarlar. Amma lekin başga bir adam şol muhabbetini joy bermäpdir, sen almıyorsun diýse ol gamyndan bolan ýokdur. Hulasa her kimde bir şahsi, yani her kimde bir şeytan, her kimin üstüne bir yoldan hemle edip koyan, şeytanın hilesinden hiç kimem amanda däldir. Ayraz enbiya-i kiram, ve la tettabi'u hutuwati şeytan, şeytanın hutuwati köpdir. Şoň üçin her kime bir yoldan gelýär. Bazı adama timar sebeple, bazı adama süýtgorluk sebeple, bazı adama yalan aýtmaklygy bilen, bazı adam gaybata adet etdiren, bazı adam bir lahulahap narsaga hoş muhabbet etmekligi bilen ana şunyan zatlara adet ettirýär. Şoň üçin ana şol her kim öze hissetýär. Meselen menin kalbimde bakillik bolsa, şol bakillik kalpten çıkarmaklıkta köşetsem, onda Hudawandan sevap umid etýär adamlar. Şoň üçin her kim adet eden gunasyny özü bilip bilýär. Her kimin kalbi bir gunaga meýlan etse, şo meýlan etýän gunasyny kalbi bilýär, ana şo ýerden mücadele edip gaýdyp bilasa, şo ýerden mücadele edip gunadan gaýdyp bilasa, ana bu adamyň derejesi soň belende. Ve amma men khafa maqama rabbi ve nahan nafsa anil hawa fa innal cennete hiyel ma'wa, cennet şonun joyi bolýardy. Ana şol jannatdan aziz hazirinler, meselen her kim bir keselge mubtala, gerçi bardır musulman muhlis biraderlerin içinde, ana şol keselin hiç gaýsam kalbinde ýogy hem bardır. Ýöne bol kesel umum däldi. Meselen bir adam bir kesele murtakip bolsa, ana şonun bilen şeytanın alyna mücadele etmeli dip birek muşahhas birek günah, şol bir günah üstte hemmen üstüne minip duranmasa o rakamda. Ýöne hemmenin üstüne minip duranan biregi bar pikir etsekler. Hiç kim amanda ýaşap bilmän. Ha alim bolsun, ha talibil ilim bolsun, ha mujahid bolsun, ha awam bolsun, ha garry bolsun, ha ýaş bolsun, ha ayal bolsun, ha erkek bolsun, ha gyz bolsun, ha oglan bolsun. Hemmesle bir keseli kibar şol kesel, şo yerden şeytan üstüne hemle edip durýar, şoň bilen mücadele edip bilmän durýar. Ol kesel näme aziz hazirinler? Ol kesel siz bizlere hemle etýän kesel mana şol keselde. Ana şu kesel bizim üstümize şoň şekilde hemle etýär. Bizi günah daldyr diýip günahnyň derýasyna gark edip taşlandy. Günah derýasyna gark edip taşlandy. Nemundan jawan amanda ýaşap bilýär. Nemundan reýsefit amanda ýaşap bilýär. Geldi mücesseme-i günah diýip aýtdyrmýar, sawabym kan ele getirseň bolýar bundan da. Amma lekin şundan saklanmaklyk juda bir qyyn bolup galan. Bir filla atalar awladyna nasihat eden filla näme diýip nasihat edýärdi? Awlada nasihat etsen, çağam, sen başın yaş, hali dünyanı tecrübe edip ötendersen, hali ağı garan tanan yok, özüne hayır şer tanan yok, kimsen hakkında yaxşılık etjek, kimsen hakkında yaramazlık etjek, mana şunu sen saýgarıp bilen yok. Şoň üçin falan adam var, falan hem diwalyň var, ana oň ýanyna barsaň barıber, ol seni yoldan çıkarmıyor, belki senin yola vermäňe sebep bolar. Amma falaniniň ýanyna barma, ol özü bir yoldan çıkan bir gumrah, senem yoldan çıkar. Özü bir fesada müptela bolan, senem fesada müptela eder. Eger şol bir belanyň üstünden düşäse, senem şu belanyň üstünden düşürer. Şoň üçin falaniniň ýanyna barma diýip sargalýarlar. Indi falaniniň ýanyna barma diýip sargamak gerekde. Mana falany ýanda onunda. Falany ýanda mücesseme-i günah diýseň bolýar. Günahnyň bazary öz kisesinde bardy. Şunun şekilde ağuşta etýär bol. Fikri elden alýar. Pulu elden alýar. Saglygam elden alýar. Wagtem elden alýar. Hulasa bizde bir ardyşly nimet bardyr, şol nimetin her gaýsyny biziň elimizden alyp dur buldy. Şunýana edip alýar özüm. Goýun misal bersem de.
Meselen bir tagarada kirýursam, bir tagara bir kalam taşlap kirýýärs, kirýip ýaşy kirini gidirip sykan filan, şondan suw bilen kir ýaşy jandan sykylyp çykýar. Aynı şekil biz şuna aguşda bolup adat etsek, fesat bazarlarından aýlanybersek, onda bizim imanymyz, bizim hayamyzy elimizden, kalbimizden sıkıp alýan zat mana şu zat. Gyzymyzda da haya goýan ýok, oglunymyzda da haya goýan ýok. Edebu ihtiramy sıkıp alýan zat, beste gurasinden sıkıp alýan zat mana şu. Ahlagy elinden sıkıp alýan zat şu. Kette kiçiğini tanamaz ýanak edip gurasinden sıkıp alýan murabbi, ustad, murşid mana hemme zat şunu tutunyp goýan ana şul bolýardy. Şoň üçin şunyň meşweresi bilen amal etmeli bolýarsyňda. Näme ki buyruk berse. Ekseriyet gerçen bar, ıslaglarım var. Islaglar bazı bir wagt toýlar bolýardy. Toy bolan pillesinde reisefitler hemmesi bir yerde oturuyor. Reisefitler bir yerde oturup yaş kiçilere falan iş edin dep buyruk bersen, yaş kiçiler kullan hemme işin hüttasından gelýär dem. Lekin şu pille şol hüttasından gelýän ýaşullar eksilip barýarlar. Bazı ma'rakelere barsaň şunyan bolýar. Hala çanagalyň, hala saçagy ýazyň dep çapalýan adamyň özi aýlanyp durup berýär, o çetinde hiç 4 tane oglan tapan ýok boldy. Soň ýeram çapyp 2 san çanaga elalarda aýlanyp durup berer. Gelin amana bunu alyp gidin, gelin çay getirin, burada çay ýok, burada nan ýok, şonyarak bolup durup berýärdi. Näme üçin hemmesi ýaşular kadir berip, gelene hurmat goýar, onyan narsa terbiyesini alandar. Çünkü ustad elinde var. 24 saata murabbisi var ki, şol murabbi nämen terbiye berýär? Wagty zaý etmekligi, akly aldyrmakligi, atena kadir vermezligi, ulama hurmat etmezligi, ýaşula kadir berip, ýaş kiçe hurmat bir şefkat we muhabbet görkezmezligi, ana şonyan zatda öwretýär. Şoň üçin ekseriyet awlatlar aziz hazirinler, işlaglarda görsen ulama ötmen, şeyh ötäsin, halife ötäsin, pir murşid ötäsin, oň üçin salam beriljegini bilmez, her çartenga, gurt kabul oynan ýanak çartenga hemmetdaşynda çökender. Bellan zaty şol, başga zat bellan ýokdur. Şoň üçin köş etmeli, bul murabbiniň alyny aljak bolmaly. Aýynjaja zihni bar, jawan wagtynda zihnini elinden berýär. Olar goýmaklyk imkan ýok diýsen bolýar. Bunu goýmaklyk hiç imkan ýok diýsen hem ýaman dalildir. Tabakay bir adam öz çağasyna üstüne leýlen dursun, hani tabakay öz gyzynyň üstünde, öz ahli awlatlarynyň indi muny elden goýmaklyk gaýry mümkin diýip aýtsak. Gaýry mümkin bolsa bir narsa gaýry mümkin däl, men sizlere nazar bersem-de. Awlatlarymyz barada murabbisine şunu etmen, başga birini etsek ola gaýry mümkin däl. Çağamyz var, çağamyza murabbisine edip eline ber goýup, mana şol seniň wezipaň diýmen. Eltip bir medrese goýsak, ustady elinden alyp goýsan, soň murabbisini tagyr berer. O taýda uğradar ustad, näme uğradar? Ýaşulynyň hurmaty, ulamanyň hurmaty, Qur'anyň hurmaty, ýaş kiçige izzet, atanaga kadir bermeklik, ona arsa soň ustady tagyr bersen, dahilany başga ýerden alsa mundan alman, ana soň ol uğradar. Amma lekin awlatlary oňadam eltmän. Oňadam eltmän bir medarisi diniýa, ýa bolsa kışlagda okutýan bir imamlar bar ki, ana şolaryň ýanyndan goýup bilmän. Hemişelik awladymyz aý bir ýeke awlatdan, ýeke çaga bar bunyň gurny tapmasak bolmaz, muň ýöregindäkini etmesek bolmaz diýsek aziz hazirinler, awlatlarymyz jyda bir terbiyeden hali etýän zatçyl bolup galyndy. Terbiyeden hali etýän zat. Bir gyzlary hayadan hali etýän zatçyl bolup galyn. Akşam yatan yerindem şuna garap durmaly. Şun ýarak garamaly, hullas. Akşam 12 bece bolasyn, 12 beceden şuna garap. Ilahira şunyan halata 12 bolar, 1 bolar, 2 bolar, gözem erkelep, eldäki telefon agdyň üstüne gaçar, ýa kökrege gaçar da şondan ýetip galardy. Uğam çalak ýarym ýenem ertir turdumy turan bady Hasan aklap men telefonumny ýelik ýene şonu aktardy. Şunçalyk bir adamy sandan çykarýan zat bolan boldy. Hulasa hemme zatdan mühim, namazdan hem bul mühim bol. Şol şekilde halata eltýär bol. Şol eger bize terbiye berse, şol eger bize ustadlyk etjek bolsa, şol eger bize rahnamalyk etjek bolsa, onda mylgyda bir hataratlar eken. Hususan Facebook diýip bir zat bar, Game diýip bir zat bar. Şu bilen günde 10 sanak serial görjek diýsen seriallar bir hemme zatlar muhayya bulan hemmesine yetişecek diýsen başga zata elimde jegem dalçyňdy. Okap ýörer adam eljekdekde köp zatlara
el degmanine koyduryon narsa şol narsa aziz hadirinler. Ana şol jahatdan bizler köşedeling murabbisini tagir berelim. Awlatlarymyzyň aýandasyny fikir etýän bolsak, ýaşlykdan hiç narsa adat, ýana şuňa adat etse, lekin awlatlarymyz köp bir ilimden bibahra, edepden bibahra, terbiyeden bibahra edip terbiye ediyorlar. Ana şol jahatdan eger bizler ahli ilim etjek, wala ahli ilim etsek, awlatlarymyzy bir ýerde alim, din, hafız Kur'an bolsun, bir özünün zarurat narselerini öğrensin. Eger alim din, hafız Kur'an bolup zarurat narselerini öğretmeklige fırsat vermesek, onda bir ýerde wezifa goýalyň çağalara. Muňa adat etdirenden ýene ustadyny tagir berelim. Ýene ustad muny goýandan ustad bir ýerde haýatlyk etsin, haýat ustad bolsun. Bir ýerde misterlik etsin, misteri ustad bolsun. Bir ýerde necjarlyk etsin, necjar ustad bolsun. Ana şol ustad bolýan adam soň ony tahta kontrolüne alar, fikir eder ki bu nämäge güýmenýär. Aýa şoň ýanda bir hüner öwrenýärmi, ýa bolsa hemişelik şoň içindäki zatlary öwrenýärmi? Ana şol jahatdan aziz hadirinler, ekseriýet siz bizler şüphilen umum mubtala bolan adam siz bizler. Yani aydam yok, men mana şuna mubtala bolmakla keselden özüm amanda diýip aýdyp biljekdir. Özüm şundan kança hazarlar görüpdir. Bunun faydası bolsam yok, ekseriyet fayda var. Fayda %100% var, lekin %100% bolamda %5% faydalary bursat bermän bar ýan zat bolda. Ertirden ayın awwalyndan içinde 100 GB ya bolsa Wi-Fi'ye çatyp ya 100 GB bolasın internet faal edip bir zihinlice oğlanın eline bersek, ayın awwalynda ber koyjaklar. İýjek işlerden taýýarlap bersek, sen başga zada güýmenme, işedem güýmenme, okuwadam güýmenme, bana şol wezifaň et. Bir aýlap şuňa wagt berdik. İýjek işlerden taýýar hemişe şol öz oturan jaýynda ayın awwalyndan eline ber koysak, ayın ahirine bir şuň aňysyna ýetip berdiýse. Ayın awwalyndan geýje gündir musalsal uğada fursat çıkarıp çıkarmasa çıkarman şöyle oynap ayın ahirine barandan soň elinden alıp indi sorasak ne miqdar fayda gördüň diýse 2 dakikalyk fayda görendirdi. Bir ay mükemmel şoňa wagtyny beren ýene-dem 2 dakika şondan fayda görüp bilen ýokda. Şol jahatdan talibi ilimler bolýar. Medresede molla beçeler bolýar. Şol molla beçeler ekseriýet şamdan soň awwabin namaz okap Hudaýwynda dua edip duran fillasy bolýar. Ekseriýet zikir edip duran fillasy bolýar. Nefli namaz okap durýar. Durud okuyan özüniň bir wezifesi bar. Ana şol wezifaga dowam edip ýörenden soň hem diýwarlaryny görýärdi, eline bir başga murabbi satyn alýarda, mana şol maňa terbiýe bererdi. Ana oň bilen aşna bolýar, muň bilen ülfetlige, köpeltdigi saýa bu çetdäki wezifany çetseledigi de bermeli bolýarlar. Ol wezifeyi ki şamyň izinden awwabin goýmalysyň. Näme üçin fursat geldi? Ol wezifeyi ki zikir barty, ol zikir goýmaly. Ol wezifeyi ki durud barty, salawati bermeklik, Nebi Aleyhissalatu vesselam bilen ortada alaka we irtibat tapyşmak, nefli ibadat, tilawaty Kur'an, ana bu narsalar asta elden alyberýär. Näme üçin? Ustady tagyr berjek bolýar. Ustady tagyr beren ýok, ustad medresede var, medresedäki ustadyň gepinden hem bol öňe düşüp durup berýärsen bol terbiýe bersede. Ustad aýtýar mana şuň ýana zarary bar diýip bizlere. Mana şuň ýana zarary bar. Amma şol zararyndan sarfy nazar edip lekin muňa hemişelik fikir dowam şunda. Şol jahatdan köşedeň aziz hazirinler, men sizleriň ziyat wagtyňyzy almaýyn. Tawsiýe şuleýki murabbisini awlatlarymyz ýaşlykda tagyr berenlik. Aýandanyň sermayesi siz bizleriň çağajyklarymyz. Mana şular ýan maýdajyk çağalar aýandanyň sermayesi. Aýandanyň sermayesi bolsa bulara bir terbiýe berýän murabbi gerek, ustaz gerek. Bulara aýanda da ilim öwrener ýanak. Ilim öwreder ýanak, hüner öwreder ýanak, kesb öwreder ýanak bir ustaz gerek. Amma ilim, hüner, kesb hemme narseden bibahre etken ustadyň elinden dahyl alyp bermäliň. Mana sen şunda okap berdikde. Bölsek bizlere aýanda da awlatlyk etjekde bolar aziz hazirinler. Şol jahatdan ziyat wagtyňyzy almaýyn. Allah tebarek we taala her bireklerimiz jamiýede gerçen şüphilen köpelip muzur bolan narsa Allah tebarek ve taala şundan sahih istifade etmekle tawfik versin. Awwalan çağalary şunun bir şundan uzaklaşıp özüne bunun jaýyny ilimden bir hayaw, şermu, terbiyew, edebu bu narsadan özüne mükemmel etmekle Allah hidayet etsin ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin.
Gelin kızlarımızdan haya şerim gitti. Gelin kızlarımızdan haya şerim gitti. Çün olar eline mubayil yetti. Hemme musulmanı derveder etti. Mubayildan aman sakla Allah'ım.